Şu ýyl Belarusyň döwlet universitetine okuwa giren türkmensanly studentleriň sany ortaça 5 ýese ýokurlandy. Bu barada Tutbay neşiriniň 4-nji sentýabrda çap eden habarynda aýdylýar. Bu ýokary Kujaýynyň universiteti çenli bilim boýunça fakultetiniň dekany Vyacheslav Malafeýew agdalýan neşire beren interwýusunda Belarusyň döwlet universitetinde 2018-nji ýylda 120 studentiň bilim alandygyny, 2019-njy ýylda olaryň sanynyň 600-e ýetendigini ma'lum etdi. Häzirki wagt türkmensanly studentleriň 600-den gowragy bilen söhbetdeşlik geçirilýär we olaryň aglaby bölegi ýokary Kujaýyna kabul ediler diýip Malafeýew aýtdy. Onuň sözlerine görä Belarusyň döwlet universitetinde okuyan türkmen studentleriniň sanynyň artmagy türkmensanyň öz raýatlarynyň daşary ýurtlaryň ýokary Kujaýlarynda bilim almagyna degişli girden çäklendirmeleri bilen bagly. Şu ýylyň aprel aýynda Türkmensan ýurtda diplomlary kabul edilýän daşary ýurt ýokary Kujaýlarynyň sanawyny elan etdi. Bu sanawa Belarusyň diňe bir ýokary Kujaý, ýagny Belarusyň döwlet universiteti giridildi. Bu karar öň Belarusyň 15 universitetinde okumaga gelen türkmen studentleriniň häzirki wagt Belarusyň döwlet universitetine okuwa girmäge çalışmagyna getirdi diýip Malafeýew aýtdy. Türkmensanda diplomy kabul edilýän Belarusyň döwlet universitetinde türkmen studentleriniň sany artan mahalynda ýurtda diplomy tasdiklanmaýan daşary ýurt ýokary Kujaýlaryna okumaga barýan türkmensanlaryň sany çürt kesik adalýar. Täjikistanyň bilim resmileriniň awgust aýynda ma'lum eden sanlaryna görä, şu ýyl diňe bir Duşanbeň pedagogika universitetine Türkmensanyň diňe 3 adam giripdir. Adatlyk radiosynyň täjik gullugynyň habarçysy geçmişde bu ýokary Kujaýynda türkmen abiturientleriniň sanynyň 1000 adamdan köp bolandygyny bellidi. 19-njy awgustda RBK neşiri Russiýanyň federal howpsuzlyk gullugynyň gümrük gulluguna salgylanyp, şu ýyl Türkmensandan Russiýa 5815 sany studentiň okumaga barandygyny ma'lum etdi. Bu san geçen ýyl bilen deňeşdirilende tas 5 ýese azdyr. Russiýanyň bilim we ilim ministrliginiň maglumatlaryna görä 2018-nji ýylda Rus ýokary Kujaýlarynda Türkmensanyň 27 000den gowrak raýaty bilim alýardy. Adatlyk radiosu türkmen häkimetleriniň eýem daşary ýurtlaryň ýokary Kujaýlarynda okap ýören raýatlar dynç alışda öýlerine, ýagny Türkmensana dolananda olaryň gaýtadan ýurtdan çykmagynyň öňüni almaga synanşýandygy barada hem habar berdi.